الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة تحت ظلال السيوف وصدق رسوله النبي الكريم الأمين Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň ellilenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Ellilenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Leşgeri Islamyň Şam we Rum tarapa hüjüm edip, awwalky uruşy we awwalky eden jihatlary barasynda huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu awwalin leşgeri ki Şam-u Rum tarapa iberipdi, Ýezid ibn Abi Sufýanyň leşgeridi. Ýezid ibn Abi Sufýanyň leşgerini Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu musallah edip, tertib u tenzimlerini barabarlap, bulary Rum tarapa we Şam tarapa iberdi. Ta wagty ki Saniýatul Wedadan çykynça Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'alanyň özleri Hazreti Omar Faruk radıyallahu ta'ala anhu Hazreti Osman Gani radıyallahu ta'ala anhu Hazreti Ali karramallahu vechehu Hazreti Abdurrahman ibn Auf Hazreti Zubair ibn al-Awwam radıyallahu ta'ala anhuma we başga Jelilül Kadyr sahaba-i kiramlar bile Hudaýaryň aýtmana bile çykdylar. We kança nesihatleri bularga etdiler ki öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala'nyň leşgeri İslamga we sipahsalary leşgeri İslam Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýanga eden nesihatlaryny awwal eşitdiňiz. Wagty ki Hudaýaryň aýdyşyp bular hereket edenden soň Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala yzlaryna gaýtdylar. Gözleri ýaşdy, agzlarynda dua, Ya Allah, seniň ryzalygyň üçin we seniň kelime-i tawhidiňi belent etmeklik üçin, i'laý kelimetullah üçin bu leşgere islamy iberdim, özüň hifazat etginiň, özüň himaýat etginiň, özüň difa etginiň diýip, dua ede, ede bularynyň özi Medine-i Munawwara wapas gaýtdylar. Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radıyallahu taala anhunyň özi wagty ki Medinäniň şäheri imaratlary görünmez bolynçan hereket etdiler. Ondan soň seýje ýola düşenden soň leşgeri İslamga ferman berdi ki indi azyrak raftaryňyzy tiz ediň diýdi. Tizrak hereket ediň diýdi. Kablan huzurlaryňyzda beýan boldy ki, awwal iberilen pillasynda leşgeri Ýezid ibn Abi Sufýan 3000 neferdi. We soň yzyndan kömeke baryp, takryban 8000 nefere ýetişdi. Awwal hereket eden pillalarynda 3000 neferdi. Wagty ki bul fermany berdi, leşgeri islamyň özi sawarylaryny azajyk tizeltdiler, gatyrak ýöridiler. Bu leşgeriň içinde Hazreti Rabia bin Amir radıyallahu taala anhu hem bardy. Bular hem paýgamberlerimiziň bir jelil kadyr sahabasy. We bular hem Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýanyň ýanynda muawin we muşawirdi. Bular aýtdylar ki, näme üçin leşgeri mu'tadil ýörimeklige goýmadyň? Näşe bulara tiz bolmaklyga, tiz hereket etmeklige ferman berdiňiz diýdi. Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radıyallahu taala anhu jawabynda aýtdylar mutawajjih boluň. Azajyk tizräk ýöresek gerçi muşkulata ha gelýär lekin munda kançaha faýdalar bizlerge bar diýdi. Birisi ha şul ki Allah subhanahu we taala bizlerden hoş bolmaly. Çünki Perwerdigarymyz Kuranda aýdan we sari'u ila magfiratin min rabbikum. Allah subhanahu we taalaň magfyratyna tarap tiz-tiz hereket ediňler. Allah taalaň jennetine tarap tizräk hereket ediňler diýip aýdan şol jihetden leşgere azrak tizräk ýörüň diýip aýtdym diýdi. We ikilenjisi tiz hereket etmeklikde tizräk duşmanyň mukabalasyna baryp mukabala etsek Bizlerge awwal numranyň hasyl bolmaklygy bar ki, sabkat etmeklikniň özi hem bir ketdeken fazylet we şerafat, çünki bizler bilýäris ki, yzymyzdan ýene hem Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu jemaatdyr jemaat leşgerleri iberjek, eger bizler susturak ýörisek, olar bizlerden öňe düşüp gidip öňde jihad edasa, bizlerden olar sowaby köpräk hasyl eder, şol jihetden men leşgere tizräk boluň diýip aýtdym diýdi. Iki. We üçlenjisi, bizleriň alymyzda iki kamýaplygyň birisi bar. Ýa fathu nusrati Perwerdigar, ýa jami şahadat diýdi. We bul ni'meti uzmaýy Perwerdigara tizräk ýetişeli diýip umyt etýär, şol jihetden men leşgeri islama tizräk hereket ediň diýip aýtdym diýdi. We törtlenjisi, Hazreti Abu Bakr Siddik halyfamyz we hamçunan Medinedäki Jelil Kadyr sahaby kiramlarga bizler tizräk baran mantykamyzyň fathu nusratynyň habaryny ýetişdirip bilsek, olaryň hoşlugy hem bizlerge hasyl bolmaly diýdi. Ana şul wejler sebäpli meniň özüm leşgere tizräk ýörimeklige ferman berdim, ta ki jylawyny bir näse gatyrsynlar sawarileriniň diýdi. Hazreti Abu Bakr, Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radıyallahu ta'ala anhuň bu jogaplaryny eşidenden soň Hazreti Rabi'a bin Amir radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar wakian ýagşy hedefde leşgeri tizeldipsiň. Biz hem muwafyk seniň bu raýyňa, onda tizräk hereket ederis diýdi. Bil ahyra bularyň öz tizlik bilen hereket etdiler. Bularyň ahyryn barjak ýeri Dumuşkdy. We ahyryn bularyň serhadaty Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala tayin bolan te Dumuşk baryp şo ýerde ketdeken mukabilany Rumyň leşgerleri bilen şo ýerde enjam bermelidi. Amma ýollarda bularyň özi Wadiül Kura, Tebuk, Jabiýa şul mantakalar bularyň ýolunda bardy. Şo ýollarda hem eger bularyň mukabylasyna duşman çyksa, kafirleriň özi olar bilen hem mukabala ediň, jihad ediň diýip ferman berlenti Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu tarapdan. We bularyň özi Wadiül Kuradan ötdüler. O ýerde bularga hiç kim muzahim bolup bilmedi. Amma bular hereket edip Wadiül Kuradan ötenden soň bu leşgeri islamyň hereket edeniniň habary Rumyň padyşasy Herkla ýetişdi. Musulmanlaryň merkezinden awwalin leşger ki munuň özi Şam we Rum tarapa hüjüm etmeklik üçin, uruş etmeklik üçin hereket edipdir diýip, bu habar Rumyň padyşasyna Herkla ýetişdi. Herklyň özi bu habary eşidenden soň tamamy Arkany döwleti, tamam muşawirlerini, kyssisleri, ulama we danyşmentlerini, wuzara we wukalalaryny hemmesini jemledi. We bulary jemläp, bulara hitap edip aýtdy ki, Eý Bani Asfar! Bani Asfar olaryň lakabydy. Eý Bani Asfarlar! Sizleriň özüňiz hemmäňiz habardar boluň ki, Indi sizleriň imperatorlygyňyzyň, sizleriň döwlet-u syýasatyňyzyň nabutlygynyň wagty geldi diýdi. Tamamy arkany döwletiň özi bul habary eşidip hemmesi heýran galdy. Gözleri ketde-ketde bolup hemmesi Herkili Ruma garýardy. Näme diýip aýtýarsyňyz siz? Bu näme üçin? Näme habar eşitdiňiz? Haýsy duşman bizleriň üstümize hüjüm etdi? Herkil Rumyň özi aýtdy ki, mutawajjy boluň. Bir wagt bardy ki, sizler Hazreti Isanyň dininde hakykatan dogrutyňyz. O wagtda sizler kamyýap bolýartyňyz diýdi. O wagtda sizler amparatury Parsa şikest berdiňiz we her tarapdan sizleriň üstüňize duşmanlar gelse duşmanlara şikest berdiňiz. Çünki ol wagtda sizler emri bil maruf nehi anil munkar etýärtiňiz. Allah Taalanyň ahkamlaryna we Hazreti Isa aleyhisselamga berýän şeriatga, hududullaga we Injili mukaddesa sizler amal etýärsiňiz we pabentlik etýärtiňiz diýdi. Her padyşa we her imperatory ki sizleriň üstüňize hüjüm etdi, sizler oňa şikest berdiňiz diýdi. Kisra bin Hurmuz ki kança halek nefer bilen sizleriň üstüňize hüjüm edipdi, oňa şikest berdiňiz diýdi. We her bir zalymy ki sizleriň memleketiňiziň üstüne hüjüm etdi, hiç gaýsysy jan be salim alyp gitmedi. Şol jihetden sizler jahanda bir imperator tanyldyňyz diýdi. Amma indi sizler diniňize tagyr berdiňiz diýdi. Sizler Injili öz arkaňyza taşladyňyz. Sizler Allah Taalanyň taat we ibadatlaryny goýberdiňiz we sizler aýşu noşa masrup bolduňyz. Şol jihetden bu gün sizleriň üstüňize şu rakam bir leşger gelýär, şu rakam bir ýerden leşger gelýär ki, o ýerden Bizleriň üstümize leşgerkeşlik bolar diýip, bizler düýşem göremiz ýokduk, düýşümizde hem bizler göremiz ýokduk diýdi. Huşumyzda-ha hergiz ýadymyza düşen ýokdy. Bizler bir araplary bir naçiz, bir ajiz, öz gulamlarymyzdan hem beter bir zelil-u har, bir pesterin insanlar çotluýardyk diýdi. Bu gün şo tarapdan bizleriň üstümize leşgerkeşlik bolupdyr diýdi. Ki bizleriň Şam-u Rum tamamy alaka we mantykalarymyzy bizleriň elimizden almaklyk üçin, tasallut etmeklik üçin bizleriň üstümize hüjüm edipdir diýdi. We indi sizler bu barada näme meşwere berýärsiňiz diýdi. We aýtdylar ki Jawiýa Wadiul Kura şul mantykalarga Tabuk mantykalarga şol leşgeri araplarynyň özi olaryň özi gelipdir ki özlerine bename leşgeri islam mulakkap etýärmişin diýdi. Bil ahira Herkil Romyň özi öz beýanyny halas edenden soň tamamy ähli mejlisiň özi bularynyň özi beýek awaz bularynyň özi aýtdylar ki bizler fakat seniň ijazaňa muntazir diýdi. Sen wagty ki bizlere ijaza berseň Bizler olarga dendanşiken jogap bereris we olary kaýsy ýerden iki çykyp gaýdan bolsa şo ýereçe takyp ederis. Nauzubillah olaryň baryp Kabasyny we olaryň baryp tamamy mukaddasatlaryny bizler munhadim ederis diýip bular jogap berdiler. Wagty ki bul jogaby eşidenden soň Herkil Rum aýtdy ki onda batawry mukaddamaty sizleriň özüňiz pişder-piş bularga jogap bermeklik üçin muhimrak neferleriňizden her kança meşhur şahsawarlaryňyzdan Birnäçe mahdut neferleri teýýarlaň ki olaryň gelýon neferleri hem mahdutmyşyn takryban 2000 3000 neferiň ortalygynda ki sizler bularga birden şiken jogap berip şol mukaddimatul jeýşine sizler şikest berseňiz ondan soň soňky gelen leşgerler jürat edip bilmez bizleriň üstümize hüjüm etmeklige diýdi. Bil-ahyra meşwera şuňa taý boldy ki, takryban on müň nefer bularyň özi betawry mukaddimatul jeýş ibermeli boldy. On müň neferiň üstüne, her 2000 neferiň üstüne bir serdar mukarrar etdi we hemmesiniň ketde sipahsalary Batalik diýerdi. Ikilenjisi munuň muawini Jerjis diýerdi ki, bu Batalikyň dogany bolýardy, inisi bolýardy. We şul 10 müň neferiň özi hem tamamy leşgeri Rumyň içinde her birekleri at çykaran, meýdany jeňde medal alan we her kança daýaw, edermen, başujaat pahlawanlaryndan saýlanyp alnan neferlerdi. We her birekleri bularyň şujaatda zarbulmeselti merdimiň ortasynda. Hulasa şul ki takryban 10 müň neferi be serkerdegi Batalik we Jerjis bularynyň özi jemläp Herkil Romyň özi bularga ferman berdi ki tizlik bilen şu leşgeri ki kaýsy mantykada bolsa şu ýere takyp edip baryň we awwalin paýsara kun uruşy bular bilen şol mantykada uruşyň diýdi. Soň bu leşgeriň özi jem bolup bularyň özleriniň ibadathanalary bardy ki Kıssis u keşiş diýerdi bularyň alymlarynyň, buzruklarynyň adyna. Şo ýerge baryp, bularyň özi jemlenşip, olardan bir dua almaklyk üçin hazyr boldular. Soň o ýerde bularyň ulama we danyşmantlary bularga dua berdi. We olaryň duasynda mutawajjih boluň. Olar şul duany edipdi. Allahumma ansur man kana minna alal hakki. Eý Allah, şul iki leşgeriň ortasynda kaýsy ki hak bolsa şoňa sen nusrat berginiň diýip dua edipdir. Garaň olaryň agzyndan çykan dua hem şuldy. Bu duany berdiler we ondan soň leşgerleriň üstüne olaryň kyssisu ruhbanlary we olaryň keşiş ulama danyşmantlary Bularyň Mamudiýe diýen bir suwy bardy, teberrük suwy. Bu suwdan leşgerleriň üstüne sepdi. We bularyň bir teberrük hoşbu atyry bardy. Bul atyrdan sepip berdiler u bil-ahyra bulary iberip goýberdiler. Wagty ki Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radiyallahu ta'ala leşgeri Üç gün owwal makamy Tabuka ýetişipdi. Üç gün purra bolandan soň, törtlenji gün bular makamy Tabukda-ha bizlerge hiç kim mukabyl bolmady diýip ala tarap hereket etjek bolup ertir wagt bilen hereket etjek boldular. Görseler allaryndan bir çaň-u, tufan-u topalaň görünýär. Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radiyallahu ta'ala anhu Nefer iberdiler ki, takyp ediň hany alymyzda näme gep bar. Baryp takyp edip gördüler, görse Rum tarapdan bir leşger azim bularyň mukabylynda hereket edipdir we karyp bolup gelipdir. Gelip habar berdi Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radıyallahu anhu aýtdylar ki, bular nihaýet tizlik bilen gelýär. Imkany bar ki, bular geliş ugra bizleriň üstümize hüjüm etse diýdi. Şol jähetden leşgeri iki taksym edeli diýdi. Bir taksymy keminde ýazsyn we bir taksym bularyň alynda duraly, çünki bularyň tedady hem nihaýat köp ekeni. Eger hemmämiz destejemi uruşsak, imkany bar ki hemmämiz ýadasak, ýarymymyz Bularyň özi gizlenip keminde ýatsyn, her wagty ki şu ýarymymyz mukabele edip ýada beren pillasynda galan ýarymyz kömeke çykyp gelsin, ondan soň inşallah Allah subhanahu we taala bizlerge feth nusrat berse bularyň üstüne kamyýap bolarys diýdi. Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radıyallahu anhuň özi leşgeri islamy iki böldi. We bir bölegini Rabi'a bin Amir radıyallahu anhu'a berdi 1500 neferi. Sen şul nefer bilen mana pelany mantyka bargynyňda şo ýerde ümsümjek kemin alyp busup ýatgynyň diýdi. Her wagty ki bizler tarapdan saňa habar gelse, ondan soň seniň özüň jaýyňdan turup duşmanyň mukabylasyna o tarapyndan baryp hüjüm etginiň diýdi. Bil-ahyra, leşger iki bölünden soň on 500 nefer galdy. Aldaky takryban 10 müň nefer. Öz neferlerine hitap edip aýtdy ki, Eý mujahidler, sizler awwalin şahsyýetler ki Allah Taala sizlerge hoş nesiplik berdi ki sizler Şamu Rumuň mukabylasyna gelip uruşyp otyrsyňyz we sizler bol jihadyň bunýadyny bu ýerde tadap guzarlyk etdiňiz. Bul hoş nesiplik sizlerge Allah Taala tarapdan berildi diýdi. Amma jany mukabylda duşmanyň özi köp lekin onuň tedadyndan gorkmaň diýdi. Çünki Allah Taala Kuran Şerifde beýan eden Kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kesiratan bi iznillah. Kança ha maýdajyk maýdajyk Allah Taalanyň jemaatlary kätde kätde kesirut tedat duşmanlaryň mukabylasyna galyp bolan diýip Allah Taala Kuran Şerifde aýdan. Şol jihetden sizler tedadyňyzyň kemligine sizler. Gamgyn bolmaň, gorkmaň, heras etmäň, Allah Taalanyň kudraty kamyl, fathu nusratu kamýaplygy Allah Subhanahu wa Taala sizlerge nesip etmeli diýdi. We ýene hem muny hem ýadyňyzda saklaň ki Pygamberimiz aýdan al jennetu tahta zilali suyuf. Jennet şemşirleriň saýasynyň aşagynda diýdi. Sizler şehidem bolsaňyz sizler kamýap, sine barjak ýeriňiz Allah Taalanyň jenneti diýdi. Şol jihetden men şehit bolaryn ýa katyl bolaryn diýip hem gorkmaň diýdi. Hulasa şul ki, sizler her kança jürat-u gaýrat bilen uruşyň, hiç billäsinde howf-u hirasa kalbyňyzda jaý bermäň, bedeniňizde katreý hun bar, duşmanyň mukabelasyndan akyp nişinlik edip gaçmaň diýdi. Bu nesihatlary aýdyp bolandan soň, Şol halatda topalaň edip, bir Rumyň leşgeri, ki bular öz kudratyna, öz aslahalaryna, bularynyň özi magrurdylar, tizlik bilen ýetip geldi. Bilahyra ýakynrak geldi, gelip görse, leşgeri islamyň tedady köp kem. Soň bol Bataliku Jerjis we hamçan başga serdarlar öz işlerinde gepleşdiler. Oho! Bizler huku gaty gorkupdyk ki bir kesir tedat leklerçe neferler bizleriň mukabylymyza gelendir diýip. Bulaha takryban bir 1000 nefer ýanjak bir azajyk nefer ekeni. Şagaz neferlermika gelip bizleriň mantykalarymyza şikest berjek u, bizlere şikest berjek u, bizleriň mantykalarymyzy tasallut etjek. Fawran aýtdylar ki, bularga wagt bermäň, daşyny muhasyr ediň ki, aňyrsy bir saat ötmänkä birini hem zynda çykarmaň hemmesini bularyň katl edeli diýdi. Şö diýdiler o bular tamamy serdarlary bilen şol 1500 nefer Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan razyýallahu anh leşgeriniň daşyny bularyň o çolap aldy. Muhasyr etdi. We hüjüm etdi. Bilahira Ertirden ta giçki peşine çenli şol on 500 neferiň özi 10 müň nefer leşger islam bilen mukabele. On 500 nefer leşger islamyň özi 10 müň nefer leşgeri Rum we leşgeri kuffar bilen mukabele etdi. Amma her tarapda leşger Rumyň özi galyp görünýärdi, çünki olaryň tedady köpdi. Leşger Islamyň özi olaryň içinde hal-hal görünýärdi, her ýerde iki nefer, üç nefer urşup durdylar. Soň Hazreti Ýezid ibn Abi Sufýan radiyallahu ta'ala özi Habar iberdi. Hazreti Rabia bin Amir radıyallahu anhu'a sen hem indi neferleriňle gelginiň diýdi. Bularynyň özi jaýlaryndan, kemin alyp duran ýerlerinden böküp hemme leşgerler turdular u şo ýerde bir naraý tekbiri belent etdiler. Allah subhanahu we taalanyň adyny belent edip, yzyndan Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge durud okydylar u we tizlik bilen suwarylaryna hereket berdiler. Bilahire bul urşup oturan rumylaryň özi Garap gördüler ki, yzdan bir ketdeken leşger topalaň edip gelýär, bularyň gözlerine has köp göründi. Bular öz içlerinde aýdyşdylar ki, musulmanlarga, bularga taze nefes, imdad-u kömek ýetişdi diýdi. Bilahyra bul on 500 nefer Hazreti Rabia bin Amyryň neferleri gelip bularyň üstüne hüjüm etdi. Ana indi musulmanlaryň üstüne gelen şikestiň özi fathu nusrata tebdil boldy. Kafirler öz ruhyýalaryny elinden berip, bularynyň özi akyp nişinlik etmeklige we gaçmaklyga başladylar. Bilahyra şikest diýdi 10 müň nefer kafirniň özi. Hazreti Rabia bin Amir radıyallahu ta'ala şunça jürat we gaýrat bilen öz ýanyndaky hem diwallara hüjüm etýärdiler ki, Rumyň leşgeriniň kalbyna özlerini ýetişdirdi ki, şo ýerde Batalykyň özi bar tekit kança ýüz bodyguardlary bilen. Bil-ahyra her kança koşiş bilen özlerini Batalykyň ýanyna ýetirişdirdi, olaryň leşgerleriniň sipahsalarynyň ýanyna. We şu rakam bir çynan naýza bilen, her kança kuwwat bilen, zor bilen, Allah subhanahu wa taalaň ady bilen naýzany urdy. Ki Batalykyň bir bukundan girip, naýzanyň özi buýanky bukundan çykyp gitdi. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Batalyk şo ýerde ýykyldy, murdar boldy. We munuň ýykylanyny görüp, leşgerleriniň hemme galanlary hem ferar etdiler u gaçdylar. Bilahyra hile ýere barynça takyp etdiler. Takyp edip tutup bilenlerini katl etdiler we galanlary gaçyp göze görünmez bolup nistu-nabut boldy. Rowaýatlarda gelýär ki, 2200 neferini leşgeri Rumyň şol awwalin uruşda musulmanlar katl etdi we 120 neferi hem musulmanlardan şehit boldy. Inşallahul aziz galan wakyalary aýanda huzurlaryňyzda aýanda mejlisde beýan ederis. Allah subhanahu we taala hemmelerimize. Sahaba-i kiramlaryň bul döken ganlaryndan, bul eden jihatlaryndan, bul beren gurbanlyklaryndan, bul dini islama eden fidakarlygy wefadarlyklaryndan hemmelerimize sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Aziz kowumlar bul din bizlerge asanlyk bilen gelen däl. Sahaba-i kiramlaryň şirin ganlary dökülen, sahaba-i kiramlar wetenden biweten bolan, sahaba-i kiramlaryň perzentleri ýetim bolan, aýallary biwe bolan, Jawanlar öz jawanlygyny gurban eden, moýsefitler öz moýsefitligini gurban eden, baýlar öz mal-u döwlet-u sermaýalaryny gurban eden, bularynyň özi aýnym Rum-u Farslara baryp, uzak-uzak mantykalara baryp, bularynyň özi musafyrlyk halatda şehit bolanlar, musafyrlyk halatda gan dökenler, musafyrlyk halatda duşmanyň mukabelasynda sinesini sufar edip, bularynyň özi mukabele edenler, şularyň döken ganlarynyň, beren gurbanlyklarynyň berekedinden, 1446 ýyl boldy mana Alhamdulillah bu gün dini islamyň baýragy serbolent we dini islamyň daragty sersebz we şadap ki onuň miwelerinden bizler bu gün iýip otyrys Alhamdulillah diýiň hemmeleriňiz bawazy belent. Bizler hem şolaryň beren gurbanlygy şekilli gurbanlyk bermeli, şolaryň eden ihlaslary şekilli ihlas etmeli, şolaryň eden fidakarlyklary şekilli fidakarlyk etmeli ta ki Dini yslamyň özi bizleriň hem beren gurbanlygymyz bilen aýanda-aýanda nesillerimizde baky galyp, ta kafy kyýamataça yslamyň baýragy serbulent bolup dursa, inşaallahul aziz. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin bi rahmetike ýa erhamer rahimin.